Gidilek yürüyde dağlar yanın stoyu senin bilen yapacağını bilir ya da büyük malades. Ne diyor bu demek mazara da ya. Buraya değil odan. Sulaydım ne için? Работаем. Hadi panaydım bollu mesele der. Repost. Hemen like'lardan bas. Yürüdük. Öptüm dayını yedene kudurum gelip Sağlarcan. Cover dinlep görmen diyen. Gitmemeni cadılap koyma iyi geceler. Rehmeyleme canıman yakan odun mücalar edip orijinalini dinlemen o arasında cover dinlep gördüm. Vallahi sağ ol, Tanrı arkasın. Ayda adam, siz için şuratlar, emmesi. Sağ olun hemen Tanrı arkasın like'larına. Dinle onu, dava, yürüdük. Tamam, çekettin mi? Şükür edeceğim. Hem işlerini bitirdin mi? Şükür işlerim uğruna. Bunlar hemen soğuk alacak değilim de. Şuradan bu yırtıralım. Ben geleceğim. Ben bulan soğuk Yerde oturma. şeyler. Bunlar hemen soğuk getirecek değilim de. Bizim zar bulan ne? Sen bu uğrayan dokuyor. Bak, tanıyız kadınca. Bulan ne? Gayramın haişi. Fakat da sen fargan bir saatin alım olcu. Ne sen farganladın oldu? Ene. O gördün mü? Hakasa olayım. Vay canım. Benim sen bu gördün mü? Senin kakamca sağ olayım. Bu canım. Zaşlar görürsün merkit de canım. Başka bunlara beğenenler oyun bana bak yok be. Sana da var. Ay gülüm ma çağın gülüm Allah başka. El budada beğen yeter. Sen beni anlat idarada beğendirim. Oy mehribanlarym ýa-ni öňdäki storiesimi gören bolsaňyz, siziň amalaňyz siz üçin täzeli şeýle bir uly iş taýýarlady. Adam elbetde amalaly şowhun. Nesip bolsa täzeli ýakyny men paýlaşarys. Gönüňizde ýarar diýip umyt edýän sebäbi beýle iş intek edilenak. Bizim näme öň edilmek? Ha? Şmat görkezim bularda bölüp berip gaýtdym da bolyn. Hemme gowy berdi. Men wara ýene täzeden görasmapdyr. Gyzyk bolla ýene. Ýöne selim iş saat utup bilmedi konkursda. Gatnaşmadyň ama. Dogumly bolup gatnaşy bermeli. Beýleklerim zady görüp gatnaşdy dogumly bolup. Özüňden ber. Nesip bolsa, sabırsızlanýan size. Bak götürüp hava uçtum. Bak götürüp yar hava uçtum. Uçsam beyler bu cennette. Ay hoş elip yar gözüm açsam beyler bu cennette. Elinden çıkmalı cepten. Ay yok ben çal yana arasında. Şeyle mi? Ya o- Ay ben o krediye çekmem şu meydanı fuulen başına bu atlarım yattım çıkarım. Yardan çıkma. Başladık. Nesip olsa ama çok önemli bir şey. Birinci tane täze ýyly. Täze gıdıklı bolsun. Garaşın.
Mehribandar, mehribandyk onlar goşumy ýaly odur geçämer, gaýtaranmaja gurbandlara şahatlyga şowguny aýdy myzanlara transfer etýär. Her bir oşak koşan mehribanlamada köp minnetdarlyk bildirýär. Odur geçämer mahsus bolup aýdymlar bilen sanlar bilen transfer bilen arzular bilen toýdramady dowam edýär. Kaka. Sen näçe maşynyň bilen goway? Ay, odalanok. Otlanok mu? Döwükmi? Ay, bilem ay. Akkumulyator deydi, akkumulyator taktık. Yine de odalanok. Eyni perman usta da haw. Näil maşyna şonuň? Opel. Opel. O oňortlardan perman şonuň, o işletden oňort. Ay, bilýän oldum oňorlar perman. Odalanok. Odana. Ne elbaşın neydin? Opel. Yıl neçe? 2008. Renk ne mi? Ay, renk pırçama yatayda otlama üçün. Renkim gerek kovalı. Ay, ne ettin de men sana şu ataşına kraska çarp verdiğim o. Demek men 2012-nji ýylda Medeniyet Institutuna okuw ýeremde dost bolan tanşan dostum bilen Kerimcan. Bu adam 2024-nji ýyl nişandan bäri dost diýär. Ýöne Kerimdenim öň tanayan dostum dost däl bolup çykdy da men bir gowy däl sözler diýmeýin. Kerimden öň tanaplaryn olam. Onu şu Kerim aýtdanda käşam diýär. Sen oran ýal bolaýmagyn ýanyn bulamaýtdy ay odala budaýdyr diýär. Ya Allah can. Ýa şey diýdiň ha. Oğlan okudaydır Allah. Hiç uğurlu mırsı ya. Bolaýmagyn mümkin mi käşam? Adamçılık mı bolup bilen adamçılıktı. Erkek ýalaryň boýundan ene erkek bolan. Bolaýmagyn mümkin ha. Yolu Ekip olsa. Ömür gitse. Allah can. Yeney! Sen içen, şo gıydı, indi dini süngü bilinki. Eti bilinki del olon kıy. Govrek nek, sağı olon doğanı kıy. Düşün yani sen salatları, ha? Yok. Tar! Yerinden! Durmadan ben... Hayır yani! Gürleme! Gel münekar salatlara! Sen hele olunna, sünyalar bulunna. Hazır, men dinle. Mana taraf! Men dinle. Hazır özünle. Beýlini alyan, öz ilin bilen ayan bilen kuduryna eltip, öýlerini koy gaýtmasaň, dinle! Batyp tüýüňi dügüp, ataň öýüne gidersiň. Düşündiňmi? Düşündiň hele? Ugra koyma! Suwa dolu. Ugra şartıra, ugra kellendi, temlik tıraýa ýokam.